Bir adam men awadan nip özü ullun yerde. Emme biri men bir qow işte, qow jayda, bir makamda, mensepde men bir qow postda bolýan nip iftihar edýär özü ullun yer. Emme biri men malym kendip özü içinden bir ullugy var. Emme bir adam men arkam Hudaý diýip gezýär. Men Hudaýa imanım var. Allah men arkamdır diye. Çın ulluk şivirde. Çon bir kabrinde ve kıyametinde ve dünyasında Allah'ın dostu da. O Hudaý Teala da aydiye çın ulluk Hudaýyň ýanyndadır. Bir zat bilen ullanjak bolsaň men musulman diýip ullan. Men arkam Hudaý diýip ullan. Öz içinden bir hoşluk ýürek giýinligiň bolsun diye. İleyhi yasadul kelimut tayyib vel amelus salihu yerfa'uh. Hudaýa gaşyn çykýandyr, çykýa. Şu mahal bir basgançak bolsa, ýokuryk çykmaýarmy? Gow keplerde asmana çykýandyr diýe. Ýa-ni ýatsı namazdan soň tesbih sanadyňyz, subhanallah, subhanallah diýip. Men okyp bereýin. Innal abdel muslim iza qala subhanallah ve bihamdihi ya velhamdülillah la ilahe illallah Allahu ekber tebarakallah قبض عليهن ملك يضمهن تحت جناحه ثم يصعد بهن إلى السماء سبحان الله الحمد لله الله أكبر استغفر الله صلوات أيضا فريشته şonu qow ýygnap edip bilen bir gaplayan ýanyk ganatynyň etegini alyp asmana uçup gitýär diýipdir. Inha Allah'ın kelamı ey cemaatler. İleyhi yes'adul kelimut tayyib. Qow kelime asmana gaşyn gitýärdi. Allah Taala'n kabul dergasyna gaşyn gitýär. Sen subhanallah dükanyňda oturan ýerinde, ýatjak wagtyňda, bazaryňa barýakan, iş ýerinde namazdan soňra elhamdülillah Allahu ekber aýdýan, şonu hormatlap perişteleň deňesinden şonu alyp geçýärlerdi. Yönülükde zat yoktur ey musulmanlar. Ey yaşoğlular. Ey ayalo erkek musulman doğullar. Qaplap asmana gaşyna gitýärler. Bir wagtda bir adam diş görüpdir. Bir diş bilen Kur'an'ı tefsir etmen gurrunu değil ha. Şu gurrun biyan kaydanma İbn Mesud aýtdy Resulullah'ın öz şagirdi. Bir diş gurrunda inişine degişli bir mana gurrun bolansaň aýdylýar. Bir adam diş görüpdir, dişini bir neçe ferişte sowgat getirýän momal asmandan hediye sowgat. Aham diş görýän adam aýdypdyr, sowgatlar kime getirýäňiz diýip. Indi şu getirýärler ferişte bolsa mana olar aýdypdyr, biz Şeyh Muslihiddin Sa'diye Şiraziye getirýärler. Onu näme diýip bir sowgady şoňa getirýäňiz? Onu Hudaý tanymadan çyrim 2 aýdan goşgusy wa şonuň üçin getirýärler. Näme aýdypdyr? Her gulu bergi ke hast yad Huda mi konat. Bulbul qumri çyhanet yad Hudawand kar. Bağın üstüne kuş ses etýärde, kuş tesbihany ýerligin gurrun etme diýipdir. Kuşun etegindäki ýafrak tesbihany apdy diýipdir. Her gulu bergi ke hast ýady Huda mi konat. Gulun ýafraklary Hudaý diýip tesbihany apdy. Bulbul qumri çyhanet ýady Hudawand kar. Ol üstündäki bilbil, on üstündäki kuş, on üstündäki sayrap duran ol mahluk onu gurrun etme diýipdir. Ol uçýan kuş aýagy bilen ýapşypdy şahadan, şu şaha tesbihany apdy diýipdir. Bireşi diýipdir. Yeni bir aýdan kefi wa Sa'din şondan çyrim sowgat getirýärdir. Berge derahtany sabz pişi Hudawendi huş her veraqi defterist ma'rifeti kirdigar. Bir de Sa'din aýdan kefi wa diýipdir.
Şu bağlın yaprakları var. Bir tovarlı yarpak diye. Yarpak bolsun, yaprak bolsun, bağın bergi yaprağı. Çın akıllı adam şondan ders alsa, her yaprağın ödü bir kitaptır Hudaý tanıymadan çüreyim deyiptir. Berge derehtan ise biz pişi Hudawendi huş, her verqi defterist marifeti kirdegar. Akıllı adam her yapraktan bir kitap yalı ders alar deyiptir. Hudaý tanıymadan çüreyim deyiptir. Ine şu iki zat aydan soň asmanlara gitti şun aydan kefi munda sowgadyn getirýär deyipdirler. Hudaýyň ýanyna hiç zat boş gitýän näldir? İleyhi yasadul kelimut tayyib. Allah-u Zülcelal'ın kelamı. Ey musulmanlar, Hudaý aýdýa. Allahu Rabbul Alamin aýdýa. Gow kepliňiz asmana gaşyn çykýar diýe. Bulutlaryň gürrüňi del ha. Yıldızlaryň gürrüňde ha, semawatlara gaşyn. Ferişteler aralarından geçip gitmeli. Palanyň aýdan kefişi gülýarly. İleyhi yasadul kelimut tayyib. Gow kep asmana gaşyn çykýar diýe. Ine ýanky Hazreti Sa'di gow kep aýdypdyr da manalar kep aýdypdyr. Asmanlara gaşyn gidipdir we asmanlardan sowgat gelýär. Emma iyidi Kur'an-ı Kerim vel amelus salihu yerfa'u. İb Allah Teala'nın kudret kelamını Subhanallahil azim. Qayta mana edin. Hudaýa gaşyn, Hudaýyň kabul dergasyna gaşyn gow kep çykýandyr we salih amal onu göterýändir. Manasy näme? Manasy ihlas şonu göterýändir. Gow kep ihlas bolsa, Hudaý üçin bolsa şonu göterip barýandyr diýipdir. İhlas näme? İhlas Hudaý bilen benden arasynda. İhlasy hiç kim düşündirip de bilmer, hiç kim düşünüp de bilmez. Yani yatsı namaz okuyorduk. Odalı geçenler bu vurun. Hemmemiz niyet ettik yatsı namaz deyip. Emme sen minin Hudaýyň arasynda bir aşk, bir mehebbet, bir qara bagyrlyk, Hudaý menden razy bolsun deyip okap ben sen ýanyňdaky bilen ikiňiziň ihlasyňyz fark etýärdi. Yoksa hemmemizin niyetimiz bir. Yatsı namaz Allah üçin niyet. Emme arasynyň derecesi hemmemizin bir-birimizden fark etýärdi. Vel amelus salihu yerfa'u. Hudaý üçinlik onu göterýär diýipdir. Her kimin ne miqdar bolsa ihlasy şol kadar açylar hakyň dergasy. Ay berekella mahtum bolýan. Dogry şu Kur'anyň şu mübarek kelimelerin manasyny aýdypdyrdy. Yani qissa manasy näme boldy? Asmana gaşyn gow kelimeli çykar, näçe ihlasyň salim bolsa gowrak ýere gaşyn gider diýdigdi. Üçüncü bir barada görürüm. Gow kep asmana çykar, amele salih şon göterer diýdiginiň manasy näme? Ey men qala hasanan ve amila gayra salih raddahu Allah Teala ala qawlihi. Ve men qala hasanan ve amila salihan rafa'ahu'l amel zalika. Keza fi'd-durril mansur. Üçüncü mana. Ey musulmanlar, gow dikkat edin. Gow kep asmana gaşyn gider, etekde ameli salih bolsa diýipdir. Yani bir adam gow kepliye can Hudaý diye özü ýüreginden eli bilen, dili bilen lep zalim adamda. Ýöne merkençinde can Hudaý diye özüni gow kökezjek bolýar. Bir hiç ýaňa çykmaýar bu kep. Ey can Hudaý diýýärdi, bir hiç ýaňa çykmaýar diýemin Hudaý Taala. İleyhi yasadul kelimut tayyib. Asmanlara gaşyn gow kep çykar, eteginde ameli salih bolsa. Siz hemmeňiz bilýänsiňiz, ka wagt bolýarda bir erkadam ýa bir zinany özü zalim ha.
ilini var izzetini beri otir ha. Yine bir yaşulu gelse, ya bir ahun ara düşse, ya bir kökkelen yerde kaynata ara düşse, şu zalimin özü inqat Hudaý agdyya oturan adam heyran galya bir zalim däl bolmaýçym diye. Hudaý diye şoň jan Hudaý diýeni men ýamda erzişi ýok diye. Ine Allah'ın kelamı. Özü zalim adam ha. Günahkar adam. Ey Hudaý, jan Hudaý diýip aglan bolup şey diýip otýdy. Şu jan Hudaý diýen gowkep ha. Emma Hudaý diýe wal amalus salihu yarfa'u. Etegini gow amal ýok, etegi zulümden nolly. Etegi eziyetten nolly. Yani يشير إلى الذين يظهرون الحسنات بالمكر ويخفون السيئات ليحسبهم الخلق بالصالحين ليحسبهم الخلق من الصالحين. Yani bir merekede otida inqat Hudaýdan kanaý diye döwrümdäkili men kefime allanandyr diye. Öz içinden bilip otýaş döwrümdäkileri Allah otida. Şonu ýüreginden kepleýän kefiýaly dälla. Öz bilýär, ne bilmäni. Orada gowy bilýär. Kepletmedim onu, ınındırdım onu niwetida içinden. Emma Hudaý diýe meni Allah bilmeýän diye. O gowaýdan keplen asmana gelen akki diye. O gow kepler asmana gelen ak diye. Wal amalus salihu yarfa'u. Ey musulman, bir adam zalim ha, özü zalim, yani eziyet berdi. Yine de öz eteğini eziyet berip duran adamsına bettoğa ediyoti. Elini varın eziyet beriyoti ha. Elini varın zulmediyoti. Yine de bir mereke üyüşte, ya bir qazin yani barmalı olsa, ya şol bir adama eziyet beriye, şoň yüzüne görsen, ey jan Hudaý sen şunu bir zat et diýoti. Hudaý diýe sen özüň günah edýotiň. Ýene muň üstüne jan Hudaý falan bolsun diýip doga edýotiň. O doga asmana gitmeýär. Belki aýlana qany özüne degýärdi. Hudaý allap bolmaz ahim. Allah Zul Celal allap boljakmy? Allah Rabbul Alamin allap boljakmy? Huvallahu'l-lezî la ilahe illahu alimul gaybi ve şehade huve'r-rahmanur-rahim olan Allah'ını allap boljakmy? Özü zalim ha, eziyet berýär. Bir gün, iki günne. Emma bir näçe yerlerde ağlan şyk bolýar. Özüni mezlum kökezjek bolup. Eziyet berýän özü ha. Emma däde ene ya halkyň ýanyna ağlaýar. Kim ýaly? Hazreti Yusuf'un doğulları ýaly. Yusuf'u quya oklak gelýärler. Yakup peygamberiň ýanyna gelip ağlap durlar. Yusuf'u möjekler iydi dip. Hudaýyň ýanyna şu ağlamagyň peýdasy barmy ham? Gaýtaý deýin. Yusuf peýgamberiň doğulları Yusufjany quya oklapdyrlar. Ve ja'u abahum şa'an yabkun. Onu da akşam dädeleriniň ýanyna gelip ağlapdyrlar. Şu ağlarlar Hudaýyň ýanyna erzeş bolarmy? Erzeş boljakmy? Hudaý diýe: "Wal amalus salihu yarfa'u." O ağlaýanyň etegine amely salih bolmaly. Beýlin zulmetip gelýär. Quya oklak gelýär Yusufjany. Indi bir tade däden ýanyna ağlaýarlygy näme haýır etsin? Ey insan, Allah'na allap bolmaz. Ey zenana, Allah'na allap bolmaz. Ey erkadam, Allah'na allap bolmaz. Ey kepleyen qari, Allah'na allap bolmaz. Ve ey eşdiyarlar, Hudaýa allap bolmaz. Näçe mäkam, näçe doppa dogry boldun Allah'ın ýanyna sen erzeşilla. Şoň Hudaý hiç wagt allap bolmaýardy. Ya meselen bir adamlar bolýar, özü günahkar, zalim, eziyet berýär ha. Özü günahın içinde. Dikkat edin, dinlen, ak nasihattir bular. Derman görüňlerdir. Yürek dertliň dermanydyr. Yaralaň dermanydyr. Allah'ın ýanyna päk bolar ýaly. Gursaklar päk bolar ýaly. Özü günahkar, özü zalim. Yine de Hudaýyň dostlaryna betdoga edýär.
Ey dargamış falani deyip, şu falani diyenni Allah'ın evliyalarının bir, dostlarının bir. Qaytay deyin, bir adam ödü günahkar ha, ya zenana ya erka adam. Bir zattan çüreyim, halkın yanına utanmayacak bolup, şu Hudaýyň dosyny beddua edip ötýdi. Hey can Hudaý şonu bir zat etdi. Hudaýyň dosyny beddua edip Hudaýdan dilä ötýdi. Boljak zatmış. Allah'ın ýanyna erzeş bolar mı? Yoksa dua diýäniň gowy zat da Allah'dan diläpdi da. Emma Hudaýdan dilä ötýi, Hudaý şu dosyň helak bolsun diýip. Hudaýyň ýanyna erzeş bolarmyşyň? Yerde erzeşi olmalı, yerde min bahası olmalı, yerde min kımmeti olmalı. Hudaýdan Hudaýyň dosty dargasyny diýip dilä ötýi. İştensiniz Bel'am diýen adamy. Bel'am ibn Ba'ura diýerler. Musa peýgamberiň zamanlaşmışdyk. Musa peýgamberiň zamanlaşmışdyk. Wandala lisanuhu فوقع على صدره فقال ذهبت مني الدنيا والآخرة. Bel'am diýen adama aýdypdyrlar. Musa peýgambere beddua etdirler. Inni Bel'am diýen adam ol duasy kabul bolýan adammışdyk da. Inni näme dua etjek bolupdy? Hudaýa Musa peýgamber dargasyny dua etmeli ha. Hudaýyň ýanyna erzeşi bolarmy şu dogan? Bu Hudaý diýip ötýähim. Hudaý diýeniň peýdasy ýok, etigi harap. Etiginiň ameli salihi ýok. Etiginiň salim niýeti ýok. Yani din dargasyny dua etdi bolýar-da. Dinleň, şol adam iki Musa peýgambere beddua etjek bolupdy. Hudaýa sen diniň dargasyny diýdi bolýar-da. Dua etjek bolup el götüripdir. Hudaýa Musa peýgamber dargasyny niýjek bolupdyr. Wandala lisanuhu dil gursagyny sili sallanapdyr. Wandala lisanuhu fawqa ala sadrihi dil sallanyp gursagyna düşüpdir. Gursagyna düşende zehebet minni ed-dunya wal ahireh. Men dünýä ahiretym dargady gitdim, tamam boldy diýipdir. Helak boldum diýipdir. Hudaý çagyryp ötýär ki adam. Allah diýip ötýär. Emma Allah diýeniň erzeşi ýok. Näme diýip Hudaýyň dosyny beddua edip ötýär. Näjire şikep asmana gaşyn çykmaly. Näjire göterilmeli şikep periştele bilen bile 7 gat asmany ýaryp gitmeli. Wandala lisanuhu fawqa ala sadrihi. Hudaýyň dosyny beddua edip ötýär. Allah Taala hemmäňizi iman baýlygyndan ayırmasın. Hiç qaysyňyzy iman baýlygyndan ayırmasın. Ýanky beddua sebepli kafir bolup dünýeden geçýär. Ya häzir bak kulak asyň bireme. Ýanky beddua sebepli kafir bolup dünýeden geçýär. Näme diýip? Ameli salihi ýok, niýet harap. Başga näme misaly bar? Başga ýene bir darganyň biri bar. Muhammed Resulullah aleyhisselam'ın özüne beddua etipdir. Qawjetden kulak asın. Hudaýa Allah bolmaýanlygyny biziň imanymyz mäkän bolmaly. Tarafy ýykjak bolup, tarafy utandyrjak bolup, özüni gowy kökezjek bolup, bir neçe adamlaryň arasyny gowy görünjek bolup, Hudaýyň dosyny dillegirip, dünýä ahiretiň zelili bolamasyn. Qaytay deyin. Qazyň ýanyna gowy görünjek bolup, milletiň ýanyna gowy görünjek bolup, adamlaryň ýanyna ayatda oturan ýerine, toýda oturan ýerine, onuň meniň ýanyna gowy görünjek bolup, Hudaýyň dosyny dillegirip, papa görünjek bolup, Allahyň gaharyna düşüp dünýä ahiretiň elinden beramasyn. Din nasihatdir we. İlehi yasadul kelimut tayyib. Hudaýa gaşyn gowy kep çykýandyr, etek salim bolmaly diýipdir. Hani peýgamberiň gurrüňi näme? Lemma qadima Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem al-Medine'tel Munawwara ataahu Abu Amir فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم ما هذا الدين الذي جئت به؟ Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Medine-i Munawwara'ya gelenne Abu Amir deyip Medine'de bir fasık bağmıştık.
Yönü ona Medine'de Ebu Amir rahip diyemiştikle, ibadet etyen adam deydi. Peygamberimiz aytdır, ona rahip deymen, ona pasık deyin deyiptir. Peygamberimizin yanına geliptir. Hop Muhammed näme sen näme din getirdin deyiptir. Aleyhissalatu vesselam. Onu Resulullah can aydiptir. Men ak yol getirdim İbrahim Halilullah'ın dini. Ol Ebu Amir aydiptir. Fe inni aleyha. Sen näl deyiptir. Men şu ak yollu deyiptir. Ohum Peygamberimiz aydiptir. Leste aleyha. Lianneke adhalte fiha ma leyse fiha. Peygamberimiz aydiptir. Yok sen o ak yollu de deyiptir. Sen onun bir neçesini ayırdın, bir neçesini arttırdın. Öz yanından kän zatlar goşýan deyipdir. Ohum ol aydiptir. Bel adhalte ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yok sen Muhammed arttırdın deyipdir. Men dogruca gelýän deyipdir. Sen özüňden zatlar çykarýan deyipdir. Şo bilwetiha peýgamberiň hakdygyny adamlara gowrunjak bolup edwetiha. Ey cemaatler, şulardan bilwetiha özüniň ýaňşyp durarlaryny. Ýaňşyp durarlygyny. Adamlara papa gowrunjak bolýa. Ohum Peygamberimiz aýdypdyr. Bel ji'tu biha baydaa naqiyya. Yok deyipdir. Men din akça arastaca getirdim deyipdir. Arttıramakdım, kemeldemakdım deyipdir. Ohum yank fasık näme deyipdir. Amatallahu Teala el-kâzib minna tariden vahide. Ey Muhammed deyipdir. Ya sen Allah vatin ya men Allah vatin deyipdir. Hayfi verimiz Allah'yan molsa Hudaý şonu zelil edip öldürsün deyipdir. Öyle bettoga edwatiha. Näme deyipdir? Ey Muhammed deyipdir aleyhissalatu vesselam. Hayfi verimiz yalan aýtýan bolsak, şolardan zelil bolup ölsün deyipdir. Peygamberimiz amin deyipdir. Amin deyipdir. Duan kabul bolsun deyipdir. Hayfi verimiz Allah'yan bolsak şeýle bolsun deyipdir. Zelil bolup ölýän fasyk adam. Zelil bolup dünýeden geçýär. Zelil bolup dünýeden geçýär. Peygambere bettoga edwati. Resulullah'a bettoga edwati. Nämeden çirim? Özün gowka köjjek bolýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ummatyny da Allah dostlaryny gowurýandyr. Belki her ummatyň içinde Hudaý dostlaryny gowurýandyr. Has Resulullah'ın hormatyna ummeti İslami'de beýik dağyaly ewliyalar, ulamalar vardır. Özün gowka köjjek bolup, özüniň eden işini gowka köjjek bolup, ya bir neçe nesihatler eşiteni utanmayacak bolup da can Hudaýa diýip Hudaýyň dostuny betdogasy iki dünýäň awarrasy bolar. O ýoksa can Hudaýa diýip gowkepläpdi da, emma o gowkep erzeşi ýok da Hudaý Taala'nın ýanynda. İleyhi yasadul kelimut tayyib. Hudaýa gaşyn gowkep çykýa wal amalus salih ýerfa'u. Salih amal onu götürýär. Gow iş onu götürýär. Gow ihlas onu götürýär. Dogruluk onu götürýär. Sadyklyk, hukkusuzlyk onu götürýär. Päliň salymlygy onu götürýär. Ak ýürek bilen subhanallah aýsyn, asmanlary ýark diýär. Ak ýürek bilen can Hudaý diýsin, asmanlary ýark gider. Ak ýürek bilen namazdan soň tesbihlerini sanasyn. Yatjak wagtynda subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber sanasyn. Perişteler gaplap, awdallap asmana alyp gitýärler. Ine ak nasihatler bolly, amele salih we gowkep asmana gitýärliginiň manalary bilen. Allah Taala iman baýlygyndan hiç gaýsyny aýyrmasyn.